Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly epleşiginiň hatyrynyň aradaky bugünkü sany başlaýar. Gepleýär Azatlyk Radiosy, hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň mehmany Türkmen diasporanyň görnükli wekillerinden Şiwesiýada ýaşaýan ýazyjy, şahyr, metbuat işgäri, şeýlede Gün Neşriýat birleşiginiň başlygy Ak Muhammed Welfapar. Ak Muhammed aga gepleşigimize hoş geldiň. Köp sag bolun. Şeýlede Ýewropadaky Türkmen sanyny studentleriň wekili Bahar senem gepleşigimize hoş geldiň. Salam Azatlyk Radiosu. Şeýlede söhbetdeşimiz Türkiýedäki Türkmenistanyň studentleriň wekili Murat senem Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiň. Hoş bulduk. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, şeýlede söhbetdeşler, inha aramyzda ilkinji hatyra gününiň gurnulmagyna işçiň rol oynan, şeýlede ilkinji hatyra gününe şaýat bolan türkmen öňdewarjylarynyň biri Ak Muhammed Welfapar agamyz bar. Ak Muhammed aga şu ilkinji hatyra günü haçan nähili gutlandy, şu arada bir taryhyň sahypalaryndan bize bir maglumat berýärsiňiz agam. Söz sizde. Elbetde ol tarih ýatlanmaly. Edil şol bu ýokdetede halkyň görgülen gahramançylygy ýaly, onuň ilkinji gerek köpçüliklerin halk tarapyndan bellenen günü hem ýatlanmaga ören münasip. Çünki 1990-njy ýylyň 14-nji ýanwarynda ilkinji gerek Agdyrlyk halk hereketiniň başçylygyna türkmen halky Göktepe'niň şehitleriniň gahramançylykly gorulşynyň belli günü bellenlerine muňa bütün halk gatnaşdy. Şol gün 1990-njy ýylyň 14-nji ýanwary bazar günü. Şol gün ýürüýte saýlanyp alındy. Sebäbi Niýazyň başçylygyndaky hökümet şol ýas gününi geçirtmejek bolup eline baryn etdi. Ähli şol toplap bilen adamlaryny toplap telewizorda, radioda, gazetlerde ýigriderli birin üstünde haýwat atyldy. Emma muňa garamazdan Agdyrlyk Demokratik Halk Hereketi Nurberdi Nurmammedowyň ýol başçylygyna bu işi gurnamagyň ötderinden geldi. Şonuň üçin 1990-njy ýylyň 14-nji ýanwary türkmeniň taryhyna ýene-de bir gaýgylan bolsa bir ören gowy sahypa bolup ýazyldy. Şol gün türkmenler özleriniň birleşip bilýänliklerini, agzlarynyň birdigini, ýeri gelenine gerek bolsa bir adam ýalak bolup bir-birine bil baglap bilýänliklerini görkezdiler. Sawolun Ak Muhammed aga, gepleýär Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Indi söz nowatany Bahara bereli. Bahar ine Ak Muhammed agaňa maýdyşaly. Türkmenistan 20 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna 10-njy ýanwarda döwlet derejesinde bellenen hatyra günü 2 ýyldan bäri bellenilmeýärdi. Şu ýagdaý özüň ýaly ýaşlaň arasynda şu hatyra gününiň ýatlanmagyna, halkyň öz gahramanlarynyň, şehitleriniň ýatlanmagyna, öwrenilmegine nähili täsir etirdi? Ýa-da ýetirýär? Men ilki eşdemde aňyrda Türkmenistana kak her 10-njy ýanwarda gonamçylyga çykýardyk. Geçen garalamydyň, ata-babalarymyzyň gabyrlaryna gidip otalarynı arsalap kılıklaşıyorduk aňyrda gonamçylykda. Soň ejem aýtdy, geçen ýyllar ondan öňkisi ejem aýtdy, indi çykmalylmış diýdi. Menem ne diýdim, kim o karary beripdir size diýdim. Men üçin çykyp bilen okmuşyk diýdim. Soň mollalar çykmaň diýdi, maşyna nemede mikrofonda aýdyp çykdylar diýdi. Obada. Menem geň alym, men üçin diýdi. Şu adam indiki aklyma gelen zat, şu Ak Muhammed agaň aýdyşyndan men elbet täsir aldım da şu bir iki sözün başını bağla bilemem. Aslında bir Muhammed Göktepeli bolan üçün hasam şoň üstüne gitmeli adamlaryň birimi kädiýän, şonu gollamaly adamlaryň birimi kädip pikir edýän şu aklyma sığan okşabatlar. Ne diýip billike adamlaryň agzyny yaptyryp ýok çykan ýok diýe bizimkilere nämesin körmäýek gal aýlanşypdyrlar, çykma diýdi, çykmaly, çık diýdi, çykmaly. Bu bizim borjumyz. Mysal üçin men bizde
edebiyat sorumada var da iş çıkarmak, hatire ünleri ya matam ünleri iş çıkarmak bir pişmecik pişirip yapılacak pişirip bir yağı işe çıksın değil de bir könelerden mamalamız enelemizden aydışyalı. Menin haşını edotin yine Türkmenistan'ı oturup ödüyordun avat erkin adamlarımız iyileşlenmiş şunu edip bilmeyen olsa men bilemek nehili hop havan ya öldürecek dedim kabiri. Yo çıkıversin Göktepe'de çarangap duran meçhidi var gitsinler emmesi o meçhidden çin görülü. İki adamı gömdük bolun yapıldı mı? Etmeler olur yani. Bizim borcumuz olur yatlat onlara sağ olsun aytmak. Ömrümüzün sonuna çelli şolara borçlu biz. Çağılamada da altıklamada da şunu öğretmelidir aslında. Onu yapıp üstünü örtbas etmeliler. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mehriban dogonlar, siz Azatlyk Radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Ne akomada ýaş nesile diýdiňiz bolan ustada ýaş nesiliň bir wekili bar aramyzda. Murat, Türkiýedäki studentlerden biri. Muratdan soralyň. Hawa şu garaşlyk eýamynyň ýaşlary da, Murat ýaly şu hatyryny ýatlaýanmy, ýatlanokmy, ýatlanmalymy, ýatlanmalymy? Sen pikiriň nähili, Murat? Hatyryny arada iki ýadyma düşýän zatlar häli okuryp mankak owamyzyň bazarlyklarynda owan hem adamlary dem bolup agzy berilipde nahar ýadyk o ýerde gurrun etýärdik. Şolar ýadymy düşýär, watançylygy, watançylygy östürmek üçin beýle ýatlama günleri gatnaşyk rol oýnaýar. Emma Türkmenistanda eýle zatlaryň geçen ýyl resmi ýagdaýda bellenişiniň aýrylmagy ýetişip gelýän ýaş nesile hem uly täsir eder diýip garaşýan. Bu mümkin bolsa neştaýda şu studentimizin ýaş nesilden gatnaşýanlygy şu gurruny ören gowy. Sebäbi bu taryh gelecek hükman bizim yaşlarımız için ullokan bir oku sapağı olmalı. Kullu Türkmen için. Sebebi tarihin sahifasını bir kimdir birinden aralmak için yatlamak, yavulmata bine son için bellemek o doğru değil. Sol tarihin sahifasından nehili pazıgalı olsa da, nehili sol tragik olsa da şundan doğru sapağı almalı. Eğer de biz Göktepe tragediyetinden doğru sapağı alsak, onunla şuun kuun Türkmenistan'la biz doğru cemiyet kurup biler. Eğer de sol edil ursun ön yanına Türkmen cemiyetinin karanlıkta yaşananını yadımıza salsa, dünyada bolup geçýän wakalardan köplenç bir habar galanlygyny, halk köpçülüğünün, hatta şu özsülerine gelýän uly güýçlü düşman bolan Orsiýetin güýjüni ölçäp bilmendirler. Inni biz şondan doğru sapar almaly. Şol öňkü goý berilen ýalňyşlygy goý bermeliler. Ine şuň kunan Türkmenistanda halk karanlıkta saklanýar. Dünyada näme bolup geçýänini bilen okal. Ýene de häzir Berdimuhammedowyň hökümetin Türkmen halkyny orta sırlar karanlygynda saklaýar. Şoň üçin ertir ýene bir türnüp gelse Türkmenler şoň nähili ýara götüp geljeginden bilen ok. Näme üçin türnüp geljeginden bilen ok. Güýjünden bilen ok. Eger-de söz azatlygy bolsa-da, demokratik saýlawlar bolsa-da, onu halk özünün bütün dünýäni bilip ýaşardy. Hem öz güýjüni, kimin özüne saýyzlaşdygyny, kimin özüne ýyg edilen garaýanyny hemme zady bilerdi. Emma kynansa-da täzirem ýene-de şol Göktepe urşunyň öň ýanynaky ýagdaý hüküm türüyor Türkmenistan'da. Tamam. Galiba hayse çıkarmıştır belli. Benim yani bir yılda belli kesecek bir zadım var. Tamam Murat. Esasen da yurtta okuyan Türkmen studentlerin arasında bu böyle hatyry günleri Türkmenistan'da resmi ýagdaýda bellenmez hem bu yerde internetdeki sosyal sahifalardan her gün paylaşılıp durulýar ve müňlerçe talip böyle ýagdaýdan habardar bolup durýar. Ve munyň hem bu täsirini hem belläsin geldi. Döwlet şu an ähli dünýä türkmenlerine sesimizi ýetirip biljek Azatlyk Radiosynyň üstünden Türkmenistan'a garnaşlanmada dünyadaki ähli Türkmenlerin bu hatyry günü üçin berýän sadakalary Allah'ın dergahına kabul bolsun diýesimeli, elleri dert görmesin, elmi dama ýatlap duraly bizim gahrmanlarymyzy, taryhymyzy ýadymyzdan çykarmaly. Doğru. Bu hatyry günde berýän sadakalaryňyz Türkmenistan'da hem daşarutlarda ýaşaýan bütün Türkmenleriň sadakalary kabul bolsun. Bugundan sebäbi bilen öz aramyzdaky agzy birligi, jewsligi täzeden hem belläp geçeli. Sadakalar kabul bolsun ýene. Men kullu Türkmenin bugünkü gün Türkmen toprağını boğrap ve Karabaşını koyan şol bağımlı sögüşlerde vefat olan adamların hemmesinin hatırasına berilýän sadakalar kabul bolsun diýen. Sadakalarınız eden dua dilekleriniz kabul bolsun adamlar. Ak Muhammed Welfa Paraga, Bakar Murat Azatlyk Radiosynyň hatyryny baradaky gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryňyz, aýdan dua dilekleriniz üçin köp sag bolun. Sag bolun. Sag bolun. Dünya Türkmenleri
Dünya Türkmenleri